Salam mehman oğullar, edidilleşler, qadırdan tomaşaçılar, Herekedatly Birleşen Türkmen Halk Frontu'nun informasyon görüşdäki Türkmenim kanalının novatdaki videosuna çıkışına tomaşa edýäňiz. Mehman oğullar, köp sanly illeşlerimizden şeýle de Türk vatandaşlarının haýyslar gelip boğuşya, düşnüksiz zatlar bolup geçýär. Şoň üçin şu gün şu gıykazyk videonu şolara we şoňa meňdeşlere mundan soňam şeýle düşnüksiz we bolgusyz zatlar üçin bizim wagtymyzda aljak bolýan, kellämizi agyrtjak bolýan ýa-da bokun üçinden monjuk gözlejek bolýanlara jogap höküminde şu gün şu gıykazyk videonu siziň dikkatyňize ýetirýän. Bilinçli ýaly ady belli bank ogrusu tohum tizi bilen maşenlik kezzap bolan çöp düýbi awdy şukurun operativniklarynyň tualetlerini ýuýan, tursyklaryny ýuýan paraşasy Farhat Mehmankulow durdyýam diýen bolýar özüne. Kim bolsa şo bolsun. Bu orramsy ýene bir video goýup özünü gonamçylykda görkezden bolýar, ayatda göreden bolýar. Munça pokuny iýip inni özünü şolar ýalyky dinler hawa öle hormat goýan zat hökümine görkezjek bolýar. Bular ýalyky maşenliklere, kezzaplara, özüne ağladýanlara täze duzoklar, täze materiallar. Bir tarapdan gülkünç, bir tarapdan gynançly, hakykatdan hem sebäbi halk köpçüligimiz şular ýalyky kezzaplara ananyp özüni pida etdirýär. Ine şol pidalar bilen baglanşykly şu gün men size gıykaçyk maglumat bermekçi. Şo taýda videoda aýtdylar, bir gowurdaşynyň ýüzüne baýhan maşgallar diýip ýazylany görkezýär, namyo we diýazat diýen bolýar. O kim bizkin. Ol ady belli bank ogrusu, maşenlik, tohum tizi bilen haramzada haram hol. Bizim bilen bir klassda, bir derecede de däl bolwan bilmez. Şoň üçin görüpçülükden, iç ýalňyjyndan diýär. Ondan daşary bizim düşmanymyz, bizim üns berýänimiz bular ýalyky oýnatgylar däl, peşgalar däl, orrumsalar, propagandalar däl. Bizim üns berýänimiz. Bizim ringe çykýanlarymyz bulan hojaýynlar. Hojaýynyň hojaýynlary. Şoň üçin sülçüň ýanyna bardym, eýle beýle. Sülçüň ýanyna sagyrlanyna iki netije bolup bilýär. Sülçü bütün maglumatlary, anamdar maglumatlary onnada, suwutnamalary özüne jemländen soň adamy çağırmaga kanun esasyna haky bar. Çağırandan soň iki sany şo taýda netije çykýar. Biri suw işi bilen dowam edýär. İkincisi berk doýduruş. Hakykatdan hem şolar ýalyky sülçü arkanda kakan bolsa, berekella beren bolsa, şol pursatdan bu maýmyn soňuna şenli peýdalanardyr reyting üçin. Reyting üçin bolmaýan zatlary edýän bir topar yalan, ýaşryk, gıýbat, tökmet hemme zady ulanýan öz reyting üçin. Adam şolar ýalyky bir pursatda şondan peýdalanmazmy? Özünü aldyr, otur. Öz aýdýan zadyny özü yalanlap otur. Ondan käbir tomaşaçylar aýdýar, käbir illeşlerimiz aýdýar, saňa bir topar material iýerdik şoň bilen baglanşykly. Bir topar suwutnama iýerdik. Hawa şolary jemläp berdiňem bolyn. Hawa Türkiýanyň sülçüligi şeýle jogap berdimi döwletaňa diýär. Indi şeýle bir zat bar, mehriban doganlar. Maşenlikler bizim garşydaşlarymyz däl. Bular ykdysady jinayatçylar. Biz Türkmenistandaky Berdimuhammedowyň diktatura häkimiýetiniň synyrylmagy, dowam etmezligi, mundan soň Türkmenistanda gaýdyp hiç ýyly diktaturanyň bolmalygy üçin şolary gollaýan, şolara sponsorlyk edýän halkara derejede güýçler bilen biz çaknaşyp ýörüz. Şolar bilen görüşip ýörüz. Şoň üçin bular ýalyky götü türsüksiz maşenlikler bizim üçin garşydaşam däl, hiç adam däl, wiçikler bizim üçin. Inni bizim iýi beren materiallarymyzy
bizi nähili pida edenle bilen bağlanşykly iwerilen materiallary, zatlary Türkiýanyň kadiýetine yetir ýa-da kadiýetiň üstünden şu meseleleri çözüp ber diýen watandaşlar käbir düşnükli zatlary bar. Şoň bilen bağlanşykly men size käbir mysallary beresim gelýär. Meselen aýtdyma, bu maşenliklik, kezzaplyk, adam allamaklyk, pul berip soňam puluňy alabilmän kösenmeklik bu biziň görüşimiz däl. Bir görüşümizin içindäki, çägindäki mesele däl. Näme üçin? Siz Türkmenistandaky korrupsiýa rejimini, paraxorlugy gollaýaňyz. Şol paraxorluk jenaýatyna sizem gatnaşýaňyz, şärik bolýaňyz nädip? Inha, öňem men size efirde okap berenler bir illeşimizden gelen komentariýany. Şonu täzeden ýatladyň size. Ekranda da görýäňiz. Odan maşy diýen bir tomoşaçymyz. Türkmenim, meniň İstanbullu bolýan yerimde bile ýaşap oturan oglanlaryň arasynda Farhadyň oğudaşlary bar. Birisi maňa Farhat maşennik, kezzap, adamlary allap, işini bitiremen diýip pullaryny alyp ýyzyna bermän, gaçyp ýörenligini aýtdy. Gaçyp ýören ogry, gaçak ogry, kezzap. Farhadyň daçada Baltiyar Berdinow tynjalyp oturan videosyny ýanlaryna 3 gyz bardy. Şolaryň birisi Farhadyň söýgülisi. Farhat aktyorçuluk edip söýgülisiniň enesiniň anamyna girip, tanışlarymma Aşgabatdaky institutda okuwa salyp beremen. Birini amnistiýa düşürüp türmeden çykardaman. Yene bittesini Farabdaky Kitay firma işe salaman diýip şulardan $40.000 alan, para alan. İnden Farhat diye gaçıp berdi. Söýgüsiniň ejeti Farhadyň üstünden Aşgabatdaky Türk ilçikanasyna, Daşary işler ministrligine, şeýle-de Türkmenistanyň prokuraturasyna arz bilen yüz tutanlygy. Ina şolary ýalyka maglumat bar. Muňdaşyndan Farhadyň tarapyny tutýanlaram bar. Biri bir näçe tanty bar, şeý diýip ýazan, şonu gollap, ýa şolary ýalyka iş bitirýän bolsa näme üçin işini bitirtmelärlik bolýar. Men diýä oğlumyň ýaşap oturanlar kwartirasy bardy, şonu elinden aljak bolurlar. Farhatdan haýyş etdim. Bermejekini berdim. Şeýdibem biziň işimiz çözüp berdi. Ha men meselem çözüldi. Näme ýamanlyk gördüm mundan? Şolary ýalyky peýdaly edýän işlerem bara diýe. Bir watandaş. Ine bulan watandaşyň pikiri. Biz dürlü pikirdäki watandaşlar aýdýan zatlaryny, berýän zatlaryny siziň dikkatyňize ýetirýär. Inni ýene bir şolary ýalyky bir waka boldy. Dürlü hasaplardan, dürlü profillerden men bilen habarlaşmak üçin ayagalygyna jan edýän watandaşlar bar. Men elimde inha şolary ýalyky dakazatyrstwa, subutnama bar. Men elimde faktlar bar, material bar, eýle bar, beýle bar, şu bar, o bar, bu bar. Käbirler bilen özüm görüşdüm, käbirler bilen eňinleşlem. Sebäbiň işim başymdan aldyk. Ýetişibilen mokemmedada. Esasanam şu wagt bir ýyllyk hasabat taýýarlaýas we inniki ýylyň planlaryny, ondan soňky hökümet planlaryny hemmesini taýýarlamamyz üçin bir wagtyň özünde bir näçe iş bilen meşgul bolýar. Şoň üçin özüm bolsun, eňinleşlem bolsun, görüşýär bu adamlar bilen. Bular elindäki fakt diýen, subutnama diýen zatlaryny görkezýärler. Telefonna nähili gürleşenni, video zvonok edenni, video ýazgysyny, telefon ýazgysyny, ses ýazgysyny, suratyny, bankdan iýeren bank dekontuny, zadyny, hemme zadyny bular görkezýärler. Hawa ondan inni näme etmeli? Görkezdiň, hawa. Görkezdi ýynjally. Näme etmeli bu zady? Bular näme etmeli? Bu giden materialy hiç kimi görkezmelär. Döwlet baýhan görse bolýar. Men gördüm hawa, men gören bilen näme bolýar? Ekrana çykyp aýdaýynmy? Ýok, aýtma. Hawa inha bir näçe pida 3-4 kişi bolup
suda yüz tutanlar var. Kadiyetdakilerim olara aýdýa, eger bular ýalaka ady belli maşynlyk bolsa, bir däller, bir näçe ýene pida bardyr. Ýene bir 3-4 tane adam, 3-5 näçe bolsa, şonça gowy özüňiz ýaly pidalary getirin, hemmäňiz toplan, hemmäňiziň işiňize bir gerekde seredip çäre göreliň diýe sülçü. Ondan inni men şu taýdan şu men materiallam, men pida, inha meni şular ýaly edip ağırlady, şeýtdi, beýtdi, işiňizi etdirip bilmediňiz. Dogry dämi? Siz işiňizi etdirip bilmäniňiz üçin şikayet edýäňiz. Men sizi düşünemmi? Bir maslahat berdikmi size? Şular ýaly kezaplara pul berip iş etdirin. Şulon gatnaşyp beren, gurnap beren paraforluklaryna, korrupsiýalaryna goşulun, şondan hayırlanın diýdikmi biz? Bizinni işimizi güýjümizi taşlap, sizin maşynliklere allyran pullaryňyzyň ýylyna düşmelimi? Bolýa. Inni siz ýaly öz pulunu allyran bir näçe watandaş bar, şolar üýşüp ýankaýdyşmaýaly kadiýete ýüz tutan. Inni siz eliňizdäki suwutnamalary, materiallary hiç kime görkezmäň diýäňiz. Men görenim bilen o materiallary, men seredenim bilen o materiallar menne durany bilen hiç taýda peýdasy ýokun. Siz şoňa düşüneňiz. Ka o görkezýäňiz, döwlet adamyny hiç kim görmesin, hiç kim bilmesin. Bolýa hiç kim görmesin, bilmesin. Näme üçin? Inni şu materiallary berdiňiz. Onça da puluňyzy alyrdyňyz. Awa şu puluňyzy men bermelimi şu materiallaryňyzy, faktlaryňyzy, suwutnamalaryňyzy maňa ýerdiňiz diýip, inni menden şol pullary aljak bolýaňyz. Inni şu pullaryň öwünde men bolmaly, men şoňa da düşünemmi. Beýleki kadiýete ýüz tutan siýaly pidalar aýdýar. Eger şolar diýär, isleýän bolsa, näçe beren bolsa diýär, meselem sentýabr aýynyň ahyrynda pul geçirýär. Türkmenistandan bir hostlaryny getirtirmek üçin Türkiýe gaýdyp bilen ok, muňa ýüz tutýa bolýa diýä, menem diýä şonu näştaýdan çykarayyn, ýöne öňürtü diýä 40 000 Türk lirasy puly ber diýä, öňürtü. Geçirýärler muň hasabyna. Onuň kimiň hasabyna geçirýärler? Ihlas Açylow diýilen bir watandaşyň hasabyna geçirýärler. Şoň üstünden pidalan köpüsiniň geçiren pullary şol Ihlas Açylow diýilýäne geçirilen. Olam ýanky näme berýär? Farhat Memankuliýew berýär. Ina bilen işleşi. Ondan mundan gelýän oduk-guduk kiçik ýerim 150, 200, 250 olar ýalyky zatlary, dollarlary zatlaran bu öň görkedendirin gepleşikde. Bir aýalyň pasportyny, şol aýalyň üstü bilen alýar. Iki sany muň pul alýan adam bar. Bir şol aýal Western Union eýle-eýle zat dollar bolanna, Türk lirasy bolanna da inhaşy Ihlas Açylow. Inni ýanky kadiýete ýüz tutan watandaşlar aýdýar. 40 000 lira hiç adam däl aslında. Yani bizim üçin hiç da däl. Ya da bu ýüz tutýan adamlar üçin gözüni garardan inni gahar gadaba minen adam üçin hiç da däl. Biz diýe şolaň aljak pullaryny niýe bereli şolara. Farhatdan öňürtü biz bereli şolara diýe. Farhat beren soň gaýtaryp berýärler bize diýe. Ya gaýtarmasa da hiç. Yeter ki şol elindäki suwutnamalary, faktlary bizim kadiýet işimize gollaw hökümine goşdunlar. Bir kadiýet işinde şolar ýaly netije alaly. Bir mysal hökümine, bir näçe mysal hökümine goşdunlar, şolaň pulunu biz berelýärler. Şolar ýaly teklip bar. Eger hakykatdan hem siz şolar ýaly işler bilen meşgulanjak bolsaňyz, biz meşgulanmaýar. Bizi gıdıklandıran meşgullanacak bolsaňyz. Onna men sizin adreslerinizi şolara berip bilýän. Olar sizin bilen ara gatnaşyga geçýär we maňa ýiberen materiallaryňyzy şolara ýiberýäňiz. Men maňa ýiberen materiallaryňyzy hiç kime ýibermeýän. Men olary ýok edýän. Şeýdip gürleşeliň sizin bilen. Inha bir çäre görjek bolsaňyz, iş etjek bolsaňyz, şolara ýaly teklip bar, şol adamlar bilen işleşin.
Bu temalar, bu zatlar bizim temamız değil, bizim işimiz değil. Onça materyali verdik, men tülçü değil, men advokat değil. Biz pellihana yetip barýasıydyk. Türkmenistan'daki haramhorluň häkimetini düýbi terkary bilen ýok etmek üçin aktiw iş alyp barýar. Şul işler üçin alýar. Bular ýaly köçäçilen itin bok ýaly bu zatlar bilen biziň meşgullanmaga ne wagtymyz bar, ne de niýetimiz bar. Şoň üçin gaýrat edin, bular ýaly zatlary bize iyi bermeň, bizden bular ýaly temalarda hiç da garaşma. İle bella bular tohum tiýji bilen näme kimdigi? Ha oşulardan kömek alýaňyz, aljak bolýaňyz, işiňizi etdirjek bolýaňyz, işiňiz bitse siz hoşal, bitmese de bul adam gaty erwed adam. Ha onu näme üçin ýüz tutup pul berýäňiz? Bu erwed adam bolsa. Aglyňyza gelende minni söýýäňiz, gargaýaňyz, zat edýäňiz. Pul bermänkäňiz, puluňyzy aldyrmankäňiz, özüňizi aldatmankäňiz etmelekeniňizde bu zatlary. Ya bizi psikolog hökümünde ulanjak bolýarmy? Bize aýtdyňyz, ýynjalyňyz boldy. Ha? Yaman täzin men düşünüp bilenmek bahwan doganlar bizim watandaşlarymyzyň bu özüni alyp barşyna hiç ýyl düşünüp bilenmek. Şoň üçin şu temadaky, şu maýmynyň dölü bilen balanşykly, umuman gep gurrunlaň zatlaryň hemmesi bilen balanşykly şu iň soňky video. 2023-nji ýylda biz başga formatda dowam etmeli işlemide. Edil, siyasi arenada, halkara siyasatda nähil tepkide yeten bolsak, şol derecede işlemeli, şol derecede ýöretmeli biz bu kanaly. Bulan derejesine düşýän, bulan özü bilen deň bolýan, näme gerek bu zatlar? Muny etmek isleýänler bar bolsa başga ýerde edip bilirsiňiz. Ýöne mundan soň biz bu sokuşluklary, biz bu gep gurrunlary, töhmetçilikleri, görüpçilikleri, sokuşlukları, adam sataşlıklarına bu öz götününe gayrady bolman, hiç sady edip bilmän, özünün nalaja edenligini bizden görjek bolup, bize tökmet atýan, bize şyltak atýanlara jogap berjek bolup durjakkan bundan soň. Sözüňiz aýalanyňa degen. Aýtdym-a olar biriniň aşagyna tutsaňam boyun alma ya, yok sen görýän zadyňa, gören eşdeniňe sen inanma, görüp duran zadyňa inanma. Men ýykyldım, olam üstüme ýykyldy. Üstüme ýykylan soň oňam balagy ýyrtyldy, meňem balagym ýyrtyldy bolýar. Şoň üçin Hudaý haklasyn bular intak bular tanardyňyz. Bular bilen balanşykly biz çare görmersmi? Wagty gelende göreriz. Bular her gedeni bize gaty gowy elimizde suwutnamalar, faktlar berip gidip otyr, köpeldik gidip otyr. Öldürünün kimdigi, niyetinin nämedigi bilen balanşykly. Diňe bize berýärmi? Ýok. Halkara gurumalaryň jemläp otyr. Degişlerler hemmesini arhylap jeňläp otyr. Eger bize yetirseler bolar. Ýöne bize yetirmezlermi kadip men şeýle pikir edýän. Täbäbi maňa şeýle ýöne pidalar gelýär. Meselen biri ýazýar. Men diýä maşgalan bilen balanşykly diýä näme dogry maglumat beripdir. Men özüm näçe gerek aňyrda oturup çykan, türkde de oturup çykan özüm. Näme bolsa bolsun, şonu maňa tap beriň, adresini adyny maňa beriň. Men şu men maşgalamy näme dogry maglumat bilen YouTube'da maskaralan üçin men şoň temmizini berjek diýip ziyan yok, men ömürlük tutsa öýläsinler diýip janyýan ýazýanlarym bar. Her kimin günäsi öz boýunda. Bu gep gurrunlar biziň temamyz däl. Biziň temamyzyň içinde däl. Biz Türkmenistan döwletini şulara ýaly kezzaplan höküme uranlygyndan müdümi ýagdaýda azad etmek üçin görüşýär. Şoň üçin ýok bolsun haramhorlar, ýok bolsun diktatorlyk, yok bolsun Berdi Muhammedowlar, yok bolsun samsyklyk bilen halky ağlajak, güýmejek bolýan kezzaplar, owrular, jümrüler, orromsalar çöpdiýler. Ýene-ki efir duşuklamda seni hoştan bolun mekrowanyň Allah ýardymy bolsun.